Me, Paýtun, gel. Вот и семейство Paýtun. Sen ady näme? Maksat. Maksat? Nireden? Kumdadan. Az Kumdagata? Sag ol. Paýtuşka. Daway men tarap Maksat. Gel Paýtun. Mhm, dur bir ýere. Me, Paýtun. Paýtuş! Gel, gel Paýtun, gel. Maksat, gowmy ýagdaýly? Sag aman geldiňmi? Eh. Sag aman geldiňmi?